Salam vatandaşlar, Türkmen Voice kanalına hoş geldiniz. Çünkü bizim efirimiz gata vacip bolar. Şonun için sonuna çenini dinlemenizi xahiş ediyen. Vatandaşlar bilişiniz yalı Türkmenistan diktaturası öz mülkünü saklamak için bir neçe mekanizmler ulanıp geliyor. Berdimuhamedov'un 3. dinastiyasını, 3. pokolenyasını öğretmek için bir neçe işler alıp barıyorlar. Mesela Gurbanguly Berdimuhamedov 1. Serdar Berdimuhamedov 2. Indi Hazır Kerimguly Berdimuhamedov'u tayarlamanın uğruna geçen yıl görünüyor. Sebebi bir hepte bundan çıkan tezelerini sürseniz Türkmen News'ta. Kerimguly Berdimuhamedov, Serdar Berdimuhamedov'un oğlu eyyam Angliyada siyaset taraftan ve daşarı işler alımları tarafından bakalavr derecesini alıptır diye. Yani şu üniversiteden muallimlerin apros edende şu onu okuçu biz görmedik diye. Oçne, zaoçne, belki zaoçne ama okandır bellisi yok. Oçne okanı mengzen yok. Yöne şoka getirici zat. Şonun bir yıllık bahası vatandaşlar $25.000 yani şu okulun Kerimguly Berdimuhamedov'un okulun bir yıllık bahası $25.000 ekeni. Mesela yatılıdayın. Sizin alyan aylığınız Türkmenistan içinde bizim rayatlarımızın alyan aylığı 5-6 milyon srednim. 5-6 milyon Garavazar'da $50-60 oluyor. Bir yılda sizin alyan aylığınız $1.000 da yeten yok. Yönü Kerimguly Berdimuhamedov'un oğlu 25, Serdar Berdimuhamedov'un oğlu Kerimguly Berdimuhamedov $25.000 verip o kappelyan ekeni. Ne yapatım? Çünkü videomuz bu zat vardı değerli vatandaşlar. Prosto men informasiya severdim. Fikir edip görün, oylap görün. Pul nereden geliyor ve kime harçlanıyor? İlata harçlanıyor mı ya öz maşgalasına harçlanıyor mı? Vatandaşlar, indi Gurbanguly Berdimuhamedov'un klanı ösüp 3. dinastiyasını öğretmek için bir neçe mekanizmler ulanıp geliyor. O mekanizmlerin biri rayet aktivistlerine karşı görüş değil. Rayet aktivistlerine karşı görüş demek ne mi? Türkmenistan içinde bir tankit etiyem olsa Türkmenistan rejimini özünün üstüne basış edip ya maşgalasına basış edip ağzını yummak. Ağzı yumulmasa türmeye basmak. Daşa yurtta kim tankit etiyem olsa maşgala ağzalarına basış etmek, ağzını yummak, basış edip ya basış edip ağzını yumup olmasa şolunun ekstraditsiyasının önüne düşmek. Şu ekstradisiya etmek mekanizmlerini nalajıvat edip şonu daşa yurtuna alınıp kaçıp Türkmenistan'a getirip türmeye basmak. Ana şul. Indi şul mekanizmlerle öne sürüyorlar Türkmenistan rejimi. İndi vatandaşlar bizim köp rayet aktivistlerimiz Türkiye'ye gitti. Türkiye'de emele geldi. Köp rayet aktivistlerimiz Türkiye'de emele gelip görüşüp Türkmenistan rejimine karşı bir neçe protestler edip çıkış edip yani şu yerde Türkmen rayet aktivistlerimizin köpüsü Türkmenistan zaprozu boyunca ekstradisiya edilip Türkmenistan'a alınıp gidildi. Indi men näme diyecek olan köp diktatör yurtlar Türkmenistan bilen dostlaşıp elleşip ekstradisiya mekanizmlerini polunu nalajıvat edip 100% işleyen derece getirdiler vatandaşlar. Şunun için bizim aktivistlerimiz gatı hoplu yağdayda Türkiye'de ve Rusya'da, Belarus'ta yaşayan olsa da hoplu yağdayda diktatörler bir beriyendir bizim aktivistleri Türkmenistan'ın rejimine şu diktatörler. Melikler'de Allah Muradov'a mesela sonki yılın dekabr ayında Rusya'dan Türkmenistan'a ekstradisiya edildi. Zverski ekstradisiya edildi özüm edilen metodan yaman zverski. Türkiye'den bir neçe adamlar rayet aktivistlerimiz ekstradisiya edildi. Men adını aydık geçip oturmayın. Uzaldıp videonu. Bu zat var da değil bugünkü temamız. Indi bizim aktivistlerimiz Türkmenistan'a gidip bilen yoklar. Indi bunlar yer tapmalı özüne doğru mu yaşamak için. Her kimin hakkı vardır yaşamana doğru mu azat yurtta. Indi bunlar Avrupa astayostan göçüp başladı. Aktivistlerimizin köpüsü Türkiye'den Avrupa'ya geçip başladı. Sen düşündü. Türkiye kaçvatılığı veren yok. Türkiye'nin içinde yaşamak kıyın. Yaşamak kıyın ne mi demek? Finans yağdaydan değil. Finans yağdaydan değil. Azatlık yağdaydan. Bezopasnost yağdaydan. Hop var. Alınıp kaçılıp bolya. Türkmenistan'a ekstradisiya edilip bolya. Şunun için yaşamak apasna bolan için Avrupa devletine kaçıp gidiyorlar vatandaşlar. Avrupa'da köpüsü yerleşip yaşap Xudoya şükür yaşak geliyor hazırki dövrde. Yöne sonra emele geliyor. Avrupa'da yaşamak bizim Türkmen rayatlarımıza, Türkmen aktivistlerimize Avrupa'da yaşamak hoplu mu ya hopsuz mu? Hazır. Endi siz aydarsınız akbarat näme sorak berýän? Glupu sorak Ýewropa bul, ösen ýurda bul, demokratiýa ýurda näme hiç adam ýok ýurda arkan ýaşa bermeli, näme etseň ede bermeli diýip aydarsınız dogrymy? Ýöne men bärden vazrajat etjek. Sebebi häzir Türkmenistanyň rejimi astaýboşdan özüniň köklerini Ýewropa döwletlerine uzaldyp başlady vatandaşlar. Eýem kökleri şu ýere gidip başlady. Näme üçin? Sebebi bir näçe proýektlara bular gol çekip Avrupa devleti, hak goraýjy edaralar, OBSE, olar hemme hak bozucuları, hukuk bozuculara vatandaşlar gözünü yumup başladı. OBSE barıp her yıl bizim vatandaşlarımız, hukuk goraýjy edaralarımız barıp çıkış edip gelýärler. Näme çıkış edip gelýär? Peýdasy ýok. Sebäbi olar barýarlar.
Pasient psixologa berýän şikayet ýaly OBS psikolog bizim baryan rahatlamızdan pasient ýaly şikayet edip galýarlar. Boldy. Peýdasy ýok. Prosta jalyby. Priýom ýaly bolýar-da. Öz derdini dök, dany git diýen ýaly bir siýasaty bar o ýerde. Barýarlar derdini dökýärler, dany gidýärler watandaşlar OBS-de. Sebäbi OBS-nyň mexanizm protokollary neefektivni. Diňe rekomendasiýany karakteri bar. Näme diýmek? Ýani siz OBS-ye barýaňyz, eýdi OBS-de şeýle kanun bozujuluklar bar, hak bozujulukları bar diýe. Hukukumuz yok diye Türkmenistan'da şeýle aktivistler gitti, şeýle aktivistler ekstradisiýa boldy, şeýle aktivistler yitirim boldy. Näme etmeli? Kömek et. Görköz diýip bizim aktivistlerimiz haýyş etýär OBS-den. OBS-de aýtdy, men diýe rekomendasiýany karakterim bar, men şeýle DSV edip bilem yok diye adam Türkmenistan hökümetinin şu представительlerine aýtdy. Ey diye, ene diye raýatlaryňyz diye size şikayet etýär diye haýyşdan size düzeliň şolary diye boldy. Şu şikayetlerini üns verin düzelin diye boldy rekomendasiýa. Biz ona aýdyp gelemiz ýokmu? Bütün YouTube ýanglap gelýär. O bizim var raýatlarymız OBS-den başga da günde çykyş etýär, aýdyp gelýär. A, B, C, D şikayet hemme şikayetlerini spisik edip aýdyp gelýär. Şunu düzelin diýip OBS-ye bir ýylda bir gezek. Raýatlarymız günde efir edip aýdyp gelýär. Şunu düzelin diýip. Düzeldimi? Düzelen yok. Ýagny OBS-nyň edýän mexanizmlary neefektivni. Diňe rekomendasiýalar indi action bolmaly, destwe bolmaly. Destwe näle? Sanksiýa. Sanksiýa berip başlamaly. Sanksiýa berip başlamasa Türkmenistan hökümeti düzelmeýe. Näme üçin sanksiýa berilýär? Sebäbi pul gelýär. Diktator ýurtlar Ýewropa ýurtlary bilen dostlaşyp pul berip, ýagny pul berben primoy cash däl. Bular her türli Ýewropanyň goýan proýektlerini, maksatnamalary bar, proýektleri bar, projelary bar bularyň. Long term project-de dalgasroçny proýektleri bar. Şo proýektlerini gol çekip bolýa, menem razylaşýan diýip, goldayan diýip gol çekeni üçin Ýewropa hukuk bozuculary, hukuk bozulýan situasiýalary hemmesine gözüni yumup gelýär Türkmenistanyň içinde. Şonuň üçin sonra uçukya bizim raýatlarymız Ýewropada ýaşamany howplymy, howpsuzmy? Indi biz Türkmenistanyň rejimine gyra süýşürsek watandaşlar bärde Türkmenistan rejimine wapşy asnawaniýasy ýok. Türkmenistan rejiminde işlemedik adamlar, abyşny raýat aktivistlerimiz hem eýem Türkmenistanyň rejiminiň maskasyny geýip aýlanyp ýörär Ýewropada watandaşlar. Ananarsynızmy? Köp bizim raýatlarymız Ýewropada ýaşap, Ýewropada ösen ýurtda ýaşap, demokratiýanyň lezzetini dady görüp şondan gusup gaýtaryp demokratiýa nämeligini düşünmänden soň bular her kim diye şu bir aktivist bize aktivistlerimiz bilen bizler toplanışa gedende TikTok'ta gepleşende bir Türkmenistan raýaty gelip haly işatly lakamla raýatymız gelip diye siz diye Ýewropanyň territoriýasynda ýagny Polşanyň territoriýasynda diye Polşanyň territoriýasynda eger Türkmenistanyň hökümetini diye tanqytlasaňyz diye bir zat diye aýsaňyz diye Türkmenistan hökümetine garşy diye öldürderin diye öldürderin diye ýagny öldürerin diye nok öldürderin diye bu näme aňlat ýa munyň bir topary bar şol topary bunyň kontrolünde bunyň topary diňe Polşada däl eken munyň başga bir ýurtlarda topary bar eken munyň men görkezensem näzir aýtýan sözleri boýunça indi öldürderin diye bir topary iýererin fast ýerin diye se öldürer diye bir Türkmenistan hökümetini tanqytlaýman ýalňyşyny aýdaýman diye indi bir kiçik filial dörek başlady watandaşlar Polşanyň territoriýasynyň içinde. Biz bunu öňüne almaly watandaşlar. Öňüne almasak biz ýalňyşýas. Biz ýalňyşýas sebäbi bizim bir näçe aktivistlerimiz ýaşaýar Ýewropada. Häzir ýadyma düşýär boýunça kimler bar? Reýnberdi Gurwanow bar. Ýewropada ýaşaýan meselem Serdar Hojanepesow ýaşaýar Ýewropada, Kerim Ismailov aktivist ýaşaýar Ýewropada, Nurmuhammed Annaýew atly aktivistimiz ýaşaýar Ýewropada, Enejan apa aktivistimiz ýaşaýar Ken Zarina Ataýewa, bir näçe zanlaşmalarymyz ýaşaýar şu ýerde. Köp aktivistlerimiz bar. Gözüňize getirin Ýewropada seýahat etmek bez viza gerek däl. Gözüňize getirin şo bir aktivistimiz seýahat edende Polşa gelip düşende Warşawada haly işi görýär. Şo ýanky. Men görkezensem kimligini watandaşlar. Indi TikTok akandan görseňiz öyle TikTok akanda şol. Indi şol oglumyz ýanyndan geçende bir neçe aýny Türkmenistan hökümeti bardy birat diýse şu halyş öz toparyna fast diýjek de momentalny öldür diýjek şunu. Zenan bolsun, erkek bolsun tapagy ýok, öldür diýjek şunu momentalny. Indi men bunyň oruna nädip düşdüm, nädip buňa geldim, nädip bu netijäge geldim, nädip men muny tapdym düşündirense watandaşlar. Nurmuhammed Annaýew atly aktivistimiz Gollandiýada ýaşaýan, paşty çirizden bizde efirlerimiz var. TikTok efirde oturup Türkmenistan hökümetiniň rejiminiň ýalňyşlaryny aýdyp gelýärler.
Biz deriňek gelýär bizim käbir vatandaşlarymız gelip anonim hökmünde şikayet näýtdi, şikayetinden bize jogap berýäs, näme etmelisini, kanuna laýyk näme etmelisini biz aýdyp gelýäs. Indi şol bir çykdy oň içinde, bir efiriniň içinde şol haly işlakamly atly bir wышыбал смотрящий diýjek da, men oňa смотрящийmiz gelýärden aýtdy, ey diýe. Bu diýe. Türkmenistan hökümetini tankitlaýsaňyz diýe, öldürdürün diýe. Men ýanymda wapşy agzamaň diýe. Gözüňize getiriň vatandaşlar. Inde men otyrtym şo wagtda, efiriň içinde dältim şo wagtda, ýa mehmanýaly otyrtym diňläp, ýanymda adam bardy. Adam muny eşitip men durup bilmedim. Muny eşitip durup bilmän srazu girdim, men aýtdym, "Nuru" diýdim. Maňa ýanky waçoň diýdim, aýdan sözüni diýdim. Maňa gerekdir şu video diýdim. Men gönüş şikayet ederim bolan diýdim. Sebäp bir näçe aktivistimiz ýaşaýar, bir näçe raýatymyz ýaşaýar Ýewropada. Ýa-da başgalar bizat diýse, näme bolýar? Öldürdürün diýär. Nacbezopasность, da, nasionalny bezopasность, ugroza nacbezopasности в Польше. Şonuň üçin men aýtdym, şol video gerekdir maňa diýdim. Nur Muhammed diýdim. Maňa ber şunu diýdim. Maňa gerek, men şikayetlerini hökmän suratda diýdim. Gönü distansiýony men haty bererdim diýdim. Soň muny uğruna düşüp başladym. Video düşürme uğruna düşüp başladım. Ondan soň Reimber'de atlı aktivistimiz bar. Şol bilen biz käbir telefonda gepleşýäs, şu abydjyny temalar boýunça telefonda gepleşende näme etdiň diýende men aýtdym, "Ay şeýle şunu ýaly TikTok efir boldy" diýe, ol habarsyz ekeni, Reimber'de bilýän däl ekeni şo barada. Soň näme boldy? Ol bul men düşündirdim. Şunu zat boldy. Men diýdim, şunun uğruna düşdüm diýdim. Şikayet etmekçi diýdim. Sebäp bul oğlan diýdim, gatly liniýany geçdi. Çertany polny geçdi diýdim we kiçi mini diktatora döredip barýa Ýewropada diýdim. Ene şol efir diýdim, şo efirni zyňa zat bat soň gördü efirini. Ay diýdim, men diýdi şikayet etjek bolsaň diýdi. Daway diýdim, men in person, ýagny şo ýere baryp özüm şo zylýan taşlak gaýdan zylýan özüm beren diýdim. Men şo ýere Polşa barýan diýdi. Şo Polşa baranda men zylýan taşlak gaýtýan diýdi. Ýani distansiýony berenden men polisiýa zylýan taşlak gaýdan men şaýdym taparyn zat bat diýip bir şaýdym tapyp goluny çekip zylýan taşlak gaýtdy ýa Reimber'de aktivistimiz. Men aýdym bolýa diýdim. Onu etdiýdim, men diýdim, videoň uğruna düşen diýdim. Vatandaşlarymyz aýdyp bereýin, kimin kimligini diýdim, düşündiňiz. Ondan soň vatandaşlar şeýdip biz işe başladyk. Şeýdip bir işe başladyk. 2 hepde, 3 hepde mundan soň Reimber'de men näme dep aýtdym diýdi. Şo seniň beren nämäňi videoňy zadyňa düşündirdim. Almrat Rahimow atly jurnalistimiz bar, şoňa da aýtdym diýdi. Sizden bir video düşürüp bereň, şu barada aýdyp bereň, zat bat diýip şoňa da aýdypdyr we şo Almrat Rahimow hem dün goýan videosuna öňüňizde şöyle şu deriňek geçdi şol temany. Ýöne meniň asıl maksadym şu temany galdyrmakçy, şunu men inisiator bolup şunu galdyryp size düşündirmeň sebäbi vatandaşlar birdir. Onu aýdyp geçmedi, gynansak da jurnalistimiz vatandaşlar. Biziň esassy adymyz häzir Türkmenistanyň rejimi, diktaturasy Ýewropa ýönemine burun sokmady vatandaşlar. Ýewropa ýönemine burun sokan ýok. Bular astaýywaşdan özüni dekorativny demokratiýa diýen syýasatyny öňe ýöredip, dekor edip, bizde hemme zat oňatdy görkezip, Ýewropa girip astaýywaşdan biziň aktivistler hem çöplemeň uğruna geçecek ýaly görünýär vatandaşlar. Da bular aktiv vatandaşlar pikir etmeň, bu diktaturanyň gözüniň öňünde diň aktivistler durýandyr diýip pikir etmeň. Yo, uly projeler bar olaryň arasynda. Bir toda milyon dollarlyk projeler bar. Görün şu aktivistler şu garynja näme ýaly çiwin ýaly gözüniň öňünde aňara aýlanyp ýörýär da, düşündiňiz vatandaşlar. Şoň üçin tutmaly bolýar bular. Tutmaly bolýar. Indi Ýewropanyň içinde de Türkmenistan awraý bolmak üçin şu pışırdap oturan, pışırdap şolaryň göz öňünde biz pışırdaýas vatandaşlar. Aýdyp goýaýyn size. Indi bize ynanýanlar ve Türkmenistanyň gelecekde demokratiýa döwretine öwrülmegine ynanýanlar biziň sözlerimizi pışırdaýaňyz diýip aýdyp bilmeýäňizler, aýtmaýaňyzlar, men onu bilýän. Ýöne olaryň göz öňünde we diktaturany goldaýan raýatlaryň göz öňünde, şu çepekçiler diýip aýdylýar, şolaryň göz öňünde biz pışırdaýamyşyk. Indi şu pışırdamamyzy bes etmek üçin bular astaýywaşdan tutma uğruna geçme mümkin eýär. Sebäp bularyň emme edýän işleri şoňa baryp otyr. Şonuň üçin men pikir etýände vatandaşlar, şo biziň häzir aktivistlerimiz Turkiýadan, Türkmenistandan Turkiýadan Ýewropa, Ýewropadan hem Ýewropanyň iň bir asuda ýurtlaryna, Türkmenistana zawisim bolmadyk ýurtlaryna geçip ýaşamagy başlarlar diýip pikir etýän. Ýa bolmasa Kanada, Amerika ýa Ýewropanyň käbir döwletleri EM ýeňden aýryljagam diýär köpüsi. Meselem Niderlandy, meselem Gollandiýa.
Nur Muhammed Annayev adlı aktivistimiz yaşayan yeri Astoyboş'tan diye biz ayrıtın yaşayacak deyip zat bat deyip bir ayrılacak bolya. Indi köp döwletleri şu yerde bar. Türkmenistan'ın rejimine hali bir bolya diýmedeki yurtlaram bar, bolya belkim diýmezem gelecekde de. Indi şu ýere Astoyboş'tan analiz edip özüniň research edip, isledivani edip bizim raýatlarymyz göçme mümkin. Şu pıytapny pahyr bizim vatandaşlarymyz, raýatlarymyz, aktivistlerimiz göçüp gitdi, daşlaşıp şu değmesin bizim rejim bizi alıp yencip yok etmesin deyip daşlaşmak uğrunda. Indi vatandaşlar gelin Astoyboş'tan şu video geçelim. Indi vatandaşlar şu videonun goýmazdan oň aýdyp geçjek. Şu ýanky videoda Nur Muhammedow Annayew adly aktivistimiz näme diýe? Sen diye bize de karşı gidecek mi diye. Ey hal işte sen bize de karşı gidecek mi? Sen bize karşı görüşecek mi diye. Indi şu sorak berýär de. Indi şonuň bir wyskamerny berýän jogabyna garaň vatandaşlar dinleň. Onda sen hem bize karşı gidýäň da doğru değil mi? Birini alıp barýan, diýen, gurrunlapda, fikirlemede. Kim men kim o? Ey siz kim men kim o? Özüňiz meňle deňep ýörsiňizmi? Allah can. Allah can. Eştigiz vatandaşlar. Siz kim? Biz kim diye. Siz kim? Men kim diye. Men diye oy diye. Pubzimli diye. Siz kim diye. Siz hiç sat diye. Gözünüze getirin vatandaşlar. Eğer rejimin başında oturanlarım değil. Обычны raýat rejimi goldayan raýat şuna обращаться etýän bolsa rejimin özüne näle biz görýäk vatandaşlar. Siz kim? Biz kim diye. Siz wapşe hiç sat diye. Gören vatandaşlar. Indi garaň şol efirde başka bir aktivistimiz bar, Floki adly aktivistimiz. Nemede TikTok'ta kendi çıkış etdiği bizim vatandaşlarımızın hukuklaryny gorama üçin bir çıkış edip gelýän aktivistimiz. Floki adı bakıda şol aktivistimiz bir näçe hepde mundan öň bizde özüniň efirinde şu haly iş gelende gaty уважительно hormat bilen gepleşdir haly iş bilen. Ýöne bunyň haly işin munyň bilen gepleşik stiline garaň vatandaşlar. Bu kibir diýile, wyskamerýasyna garaň vatandaşlar. Aliş istersen o tema girme sebebi. Ey Flora boşuna Yo. Cevap verip bilmeyecek tema girme istersen. Hükümeti bilemet ya. Ne hiç kim. Sen kim? Hiç kim hova. Hiç kim oturun mu? Kardeş. Olur ya. Дай Бог, кто-то кого-то обидит, блядь. За шипу. İşte kız vatandaşlar, ben halışmen diye, halışna brand mı ne mi o, brand mı, popülerni brand ne, ben halışmen diye. Sen kim, sen hiç kim diye. Flokan pakır ben hova diye, ben ünis verme diye, ben hiç kim diye, ünis verme diye, onda paşol on diye, onda gözünüze getirin, bul datovuz kamerni oğlan vatandaşlar, şu arkasında şu prezidentin özü duran ýalydyr, şu sosedni komitanda prezident ýaşap oturan ýaly, daway gepler diýen ýaly görünýär vatandaşlar. Ondan soň munyň wyskamerýa derejesi ondan beýe galyp finans tarapdan bu diskriminasiýa edip başlaýar. Siz diye geday diye, barıňam geday men bay diye. Indi oruslarň aýdyşy iz gräzi w kнязи diye vatandaşlar. Düşünýändir. Iz gräzi w kнязи diye indi bu hapalykdan bir knyazlyga geçen ýaly diýil ya şu Türkmenistanda ýaşap Ýewropa gidip bir hil guduzlap başlana meňzeýe vatandaşlar bola olanjak. Indi garaň bola olan aýtdy, siz kim diye, sizde pul barmy diye, mende pul köp diye, wyço diye, gedaýs barıňam gedaý diye. Gözüňize getirin, barıňam gedaý diye şonam diňläp ber. Şoň şuna aýdam pul sanaşalmy sen bilen ýa. Sen ýa ben borçlu doktorlardan bana. Borçludan ýaşy dollar alýan. 900 men az gelse, men size 900 men az gelse, men ejin näme diýseňiz edýän. Şoň şuna aýdam men size pul sanaşyp bolýam siz bilen. Aliş. Ýeminde men sanaşypdym ýok. Ýeminde men sanaşypdym. Onu 7 metre kaldırıp satın alan Aliş. Ünis verdiňiz vatandaşlar. Siz kim diye, sizde diye näçe puluňuz bar? Hemmeňizi 900'üňizi jemap alsagam, jemläp alsagam diye. Sizin pulunuz barmy diye, sizin nämeňiz bar diye, men bay diye, özüm oturuş stiline de garaň, makartanak diýen ýaly oturup, öz çenli pulu bilen maktlanşyp zat edip bir getirse bir 5-6 adam getirendir okuwçy Polşa. Şondan hondan bäri bolup indi doldur euro gazanýandyr da. Şoňa siz diye hiç kim diýesin, pulunuz ýok, siz gedaý diye düşündiňiz vatandaşlar. Indi bul häzire çelli, bul kanuny bozan ýok. Häzire çelli aýtýan sözleri Meritsa da, чем-то он мерится, грубо говоря, aydasım gelen yok şu sözü. Siz hiç kim diye, men diye, halış diye, halış näme diýmek, brand mi, näme ozat men düşünem yok. Siz diye, geday diye, menin pulum köpdür diye, men baydırın diye, ol bul diye. Indi häli kanun bozan yok. Ýöne bul
Şo yaman işin hemişe yaman işten soň yaman iş bardyr diýilir. Şo bizde dinimizde de var. Eger yaman iş edip oturanыңızda bir oňat iş bilen şonu besetmeseňiz domino effekt diýer. Şo yaman iş hemişe de ikinji işin hem üçüncü, dördüncü, beşinci iş ondan hem beter bolup gider diýer. Günäňiz beter bolup gider diýer. Şo günäňizi bir oňat iş bilen kesmeseňiz diýe, ondan çoňur gidersiňiz diýe günäň içine diýe. Indi bu häzir şonýaly öz aşypkasyna üns bermän eýam kanuny bozýar watandaşlar. Garaň häzir men diýe öldürdirin diýe. Şo ýerde bir oglany bu Polşanyň içinde öldürdirin diýe. Ýöne munyň akasy ikinji topary bar eken watandaşlar biz bilmändiris. Bu Aravasyon bunyň Smatrashynyň ikinji topary bar eken. Bir topary Polşada, ikinji Aravasyon topary nemede? Dubayda var eken. Dubayda da diye patsanlarım var diye iwerýän diye konkret nomolaryň diye. Garaňyndy diňleň muny watandaşlar. Men sana çekden we puly. Gelebilecek mi Dubay'a? Bilediňe çenli men aljaksyň. Sen wara bil alkalyş kimen bolanda? Dubayda da oglundan ba men. Eşdiň adyny eşmedi oglundan mı? Agzyňa berdirip gaýdan adres bilen nomer ber maňa. Alriga'ya gelsin. Adresine sana. Alriga ve men. Nomeryň berey, nomeryň Şuraşy 5'te garaşan Starbucks'ta. Nomeryň ber. Ana adres sana 5'te Nomeryň berey, gorkok. Men sana adres ve 5'te diýen iýminden gelefire. Men seňe pul Kimen tanışýan. Men ýok seňe eder kene? giredin. Kimen ýok eder? Tramo berdo. Kimen ýok Çağın eder? panyatalın goyo. Не дай бог, кто-то кого-то обидит, блядь. Зашибу. Indi watandaşlar dinlediňizmi? Yankı Buloğlu'nun Dubay'da da bir filialı var. Şu Dubay'daki filialından diye men gozgarın diye şurada olanlarımı kaldırırım. Dubay'daki patsanam diye yok ederim diye. Oynatma meninle diye. Dubay'da da men toplap seni yok ederim diye. Nomerini ver diye. Garan. Yine bunun bu ayda oturan vatandaşlar bu belli betir özünü balota sokup oturuyor. Şu glubcu. Ne için sebebi? Başta bu cinayet etmedi, hez cinayeti işine başladı eyyam. Eyyam kanunu bozdu. Men diye Dubay'da seni tapar öldürürüm diye. Ondan beter näme diye? Men diye semeyini seni yok ederim diye. Semeyini diýmek maşkalan bilen seni kırarın diye. Vatandaşlar bu yaman seriozun zaten. Bunu ignore edip olan yok. Men seni diye maşkalan bilen kırarın diye polnusçu. Semeyini özen bir geze gamaydan yok. Bir näçe geze gaýty. Ene bir zegdiňden şu momentin vatandaşlar. Sana 5'te araş. Nomeryň berey, gorkok. Men sana adres ve 5'te diýen iýminden gelefire. Men seňe pul Kimen tanışýan. Men ýok seňe eder kene? giredin. Kimen ýok eder? Tramo berdo. Kimen ýok Çağın eder? panyatalın goyo. Dinlediniz mi vatandaşlar? Näle apasyn sözler aýtdy. Men aýtdym size. Siz eger bir ýamany iş etseňiz, şo ýamany işiň izinden bir oňa iş etmeseňiz, şo ýamany işiň soňam ýene bir ýamany iş bole, ondan soň ýene bir ýamany iş bole. Hemişe de bir ýamany işiň soňunda bir dogry zat edin. Bir gowy zat edin, domino effekt bolmaz ýaly. Vatandaşlar bu näme şu derece adama getirýär? Gelin analiz edelim. Kibirçilik, vısıkameriya, ulumsuzçuluk. Şu ulumsuzçuluğunuz bar olsa yüreğinizde, men senden beýikdirin. Men aşkavatlı sen levaplısın. Men aşkavatlı sen daşoğuzlusun. Men ak sen garasın. Ya da men sağdın sen keselsin. Menin pulum köp senin pulun azdır. Şunun ýaly zatlara aýtsaňyz sizde kibirlik var. Sizde vıskameriya bar. Ulumsuzçuluğunuz var vatandaşlar. Ulumsuzçuluğu ýok edinse ulumsuzçuluk gowuzada eltmeýäsi. Hiç kaçanam gowuzada eltmeýär. Ulumsuz bolmaň, özüňizden birini pes görmeň vatandaşlar. Orusların hayda aýtýan sözü bar. Ni судите по одежке diye. Daşky keşpine garap судить etmeň adamy. Adam bir geda giyinip biler. Ýöne banka accountuna garasaňyz $1 milyon vardır belki. Bileňiz ýok vatandaşlar. Meselem Amerikada şunu ýaly bir garip ýaly giyinýän adamlar ýöne banka accountuna garasaň multimillioner ol adam. Şoň üçin ni судите по одежке, судить etmeň adam wapşe. Pes garamaň adamy hemişe ýatdan çykarmaň. Siz nirden geldiňiz? Siz kimdiňiz? 5 ýyl mundan. 5 ýyl mundan baý bolan olsaňyzlar, ondan ýene 5 ýyl mundan aýlak görüň. Kimdiňiz siz? Görüň, analiz edin we ulumsuzçuluğuňuzy aýryň şu derejä barmazlyk üçin. Endi vatandaşlar bu oglanjyk Aravasyogumuz. Bu Aravasyogumuz biziň şu derejä ýetenden soň bu düşünmän ýene bir cinayet işini etdi. Ýene bir kanuny bozýar. Bu aýtdy Polşa döwletinde, Polşaň territoriýasynda diye. Eger nidaý bok bir zat aýtsaňyz diye.
bir zat aytsanız diye Türkmenistan rejimine karşı öldürdürün diye. Şu öldürdürün diyen sözün hem aytyan bir tonuna qaran vatandaşlar. Burada ta o yarısını aytya da bu bilmedim. Kur'an'ı berdim Hamid'e sebep ben $1 milyon beren yalım ama bilem yok. Şunu aydı bir yarısını aytya da şunu alıp patriotiçki aytya qaran vatandaşlar. Patriotiçki devletimize de patriotiçki rejime qaranında. Poğaçan teritoriyasına devlete, hükümete, vatana zat deyip men töwürümde da zat deyip da gavat gelemen öldürdürün oğlanlar. Men size aydayın, insan kurrun aydayın. Dinlediniz mi vatandaşlar? Öldürdürün diye. Bu absurd. Polna absurd. Aytyan sözleri, edyen işleri, pulü bomu olan çəriş görülüye. Şunun yalı kanunu bozman vatandaşlar. Siz daşarı yurtta bolup ey vatandaşlar, daşarı yurtta bolup neujeli birbirinize kömek edip bileniz yoklar. Daşarı yurtta, bir devlette yaşap, yanında bir Türkmen biri olsa ya gel kömek edeyim dey. Sen gelsen Türkmen rejimine bırak deysen beni öldürdürün dey mi kömek ederin dey. Bir gruplu bolup bolan yok mu? Bir 5-7 milyon halkımız var. Bir drujnu bolup birbirimizi söyüp bilemiz yok mu? Bu oğlanın yine bir nemesi var. Bu oğlancağımız bizim arabası yok vışı bağımız. Ne mi diye benim yanımda diye ne tolka geplemeyen bir rejim vardı. Ağzamanım diye gözünüze getirin. Ağzamanım diye nur ait diye ağzama benim yanımda ağzama diye. Garan dinleyin buna vatandaşlar. On yağlar meseleler men yanımda ağzalmasın. Men bağ yerimde de. İnternette kimin kimliği bellidir. Sen yanında aytmak bolan o ha sen asıl Türkmenistan'ın arkada kenin anında bize mara kurban bilen ağzamak bolan. Ağzamak bolan. Молодец. Я скоро вернусь. Все. Шоколад ни в чем не виноват, пацаны. В натуре. В натуре пацан к успеху шел. Не получилось, не фартануло. Ağzamağın bolan yok vatandaşlar. Ağzamağın bolan yok. İndi vatandaşlar bilişimizi alış şurada olan Polşa'da yaşaya doğru. İndi Polşa'da yaşayan için Polşa hükümeti bunu haysi maddeler boyunca cinayet iş kozgat biliyorlar. Bu olana. Gelin qaralın şoňa. 2 madde dengelýär buna. 2 tane statiya dengelýär. Ben rusça okuyayım. Son izinden size Türkmençe перевод ederim. Статья 119 diye. Кто применяет насилие или противозаконную угрозу по отношению к группе лиц или отдельному лицу в связи с его принадлежностью национальной, этнической, расовой, политической, религиозной группе или в связи с непринадлежностью к религиозной группе, подлежит наказанию лишением свободы от 3 месяцев до 5 лет. Bu ne demek? Eğer diye siz diye hayvadatsanız diye ne esasında hayvadatsanız şonun rahatlığı boyunca, etniki gelip çıkışı boyunca, şonun dini boyunca ve şonun siyasi garayışı boyunca diye ve şonun bir dinsiz bolanı üçinem diye, bir dine den gelmediği üçinem hayvadatsanız diye. Şonun için sizi diye 3 aydan 5 yıla çeline türme tutsuğunu edip bolya diye. Türme basıp bolya diye. Şimdi bunun içine ne mi dengeliyor? Politiçiska diyen söz dengeliyor. Siyasi garayış dengeliyor. Siyasi garayışa dengeliyor. Şu bizim vatandaşlarımız diye biz diye Türkmen hükümetini halamız yok diye. Şu Türkmen hükümetini halamadığınız için diye men öldürürün siz diye. Öldürdürün diye. Şu arada siz diye gepleseniz ni bir zat deyseniz diye öz minyanız açsanız öldürdürün diye. Toç şu statya dengeliyor şol olan edyen işi. Son ikinci bölümü diye ikinci punktу нами такому же наказанию подлежит тот диye, кто публично призывает к совершению преступления diye. Предусмотрено частью 1 diye. То есть здесь siz diye eğer diye hem publično diye adamları şoňa çağırıp etseniz şonu al etmeli deyip diye şu çare görmeli şunu adamlara din tarapdan, politik tarapdan, siyasi tarapdan garayışı dengelmedik adamlara çare görmeli deyip siz çağırıp etseniz diye şolara da biz cinayet işini gozgamalı deyip aytdy. Gözüňize getirin vatandaşlar. Indi ikinci madde, haysi madde ikinci madde deyip aytyp geçtim. İkinci madde dengeli. İkinci madde bul 190 statya 190. То есть birincisi bul 119, ikincisi 190. Şimdi 190'ını söyleyeyim vatandaşlar. 190'da ne mi diye?
Кто угрожает другому лицу совершением преступления во вред ему или его самому близкому лицу, если угроза вызывает угрожаемого обоснованное опасение, что она будет осуществлена, подлежит штрафу, наказанию, ограничением свободы, либо лишением свободы на срок до 2 лет. Şimdi bu minimum men juristler, yani minimum 2 sany statyanı bozya bol vatandaşlar. 2 sany cinayet, 2 sany statya boyunca muňa cinayet işini gozgap bolýar. Ene belkim bu deport bolmagy mümkin vatandaşlar Türkmenistanyň içine, Türkmenistana iza deport bolmagy mümkin sebäbi bularyň hemişe de bir zady var vatandaşlar. Eger sen bir statusda yerleşen bolsaň, o statusyňa mesela постоянно проживание bermeýän bolsa ruhsat, временное проживание ýagny turist ya sen рабочий viza, student. Bular lokalny zakon boyunça, şu yurdun zakonu boyunça sana cinayet işi gozgap seni jerime bermäne bular çalışmaýarlar. Bular deportyň öňüne düşýär. Bular tiz wagtdan deport edip ýok edip koýberjek bolýar şu adamy. Şolaryň içki внутренний protokollary bar. Bular tizrak deport edip выдворение diýerler, выдворяцияdy koýýarlar, izne berýärler Türkmenistanyň içine, yurdun içine we şo ýerde ýam näme bolmalysyny ýöne ýazýarlar, pametke etýärler, şuňa cinayet işedildi, şuňa nemeleri, zakonlary geçti diýip şuň esasında biz muny deport etýäsip Türkmenistana bir kiçik neme fukalaş edip iwerýärler vatandaşlar. Şonan bilmeňiz mecburdyrsyn hemmeňize. Indi men näme diýjek bolýan vatandaşlar? Raýat aktivistlerimiz kim? Hökümete karşı. Yine bir gaýtalap aýtdy. Hökümete karşı. Türkmenistana karşı değil, halka karşı değil, hökümete karşı. Gepleýänlere karşı çıkanıňyzda biz sizin bizi tankit etmenizi halaýas. Gelin tankit edin. Bizi edin tankit. Gelin edin logiki tankit. Logiki nemeleri berin. Näme täle? Atvet berin, logiki jogap berin. Bizim berýän edýän şikayetlerimize logiki jogap berin. Şu ýeten ýok. Näme üçin ýeten ýok? Bizde bara sebäbi şu diýip. Ýöne öldürdirin, geplemäň, gepletmerin. O ýanymda agzamaňa taparyn. Ol bul onyalı sözleri aýtmaň vatandaşlar, aýtmaň. Sebäbi siz pikir etýänsiňiz belki, siz şeýdi edip üstümüze hüjüm edip, aktivistlere karşı hüjüm edip, siz belki siz halanýansyňyz Türkmenistan rejimi boýunça şeýle pikir etýänsiňiz belki, ýöne beýle däl vatandaşlar. Siz bir zat ýatda saklaň. Bu diktator rejimi sizi birinji iýer vatandaşlar. Du seppäni ýer özem. Du seppän sıro ýuwdy koýbarar. Kim özüni şuna alyp barýan bolsa, du seppän sıro ýuwdy koýbar ýasy, güni ýok etýäsiz vatandaşlar. Men aýdy koýan size. Своих в первую очередь diýilýär. Sebäbi siz открыто şaýat. Siz gelip goldap şolaryň, даже siz gelip biziň efirlere normal şu Türkmenistan rejimine goldap çykyş edip bilmän Türkmenistan rejimi diktatorlygyny suud edip gitýäňiz özüňiz. Özüňiz suud edip gitýäňiz. Siz hemem cinayet işine medikit pravanaruşayny cinayete medikit diýäňiz vatandaşlar efirimize gelip şonuň üçin etmäň şonu. Gelin gepleşin, konstruktiv dialog edelim, gepleşelim, bir temany gozgalyň. Siz öz argumentlaryňyzy berin, biz öz argumentimizi berin. Şu demokratik opştwa diýilýär. Opştwa diýilýär. Tapalyň bir aragatnaşyk düzeliň, şuňa bir gepleşip belkem gradan dinläp oturan adamlar eýam astoý boşdan ikiye bölünip başlaýar. Eger sizin argumentiniz güýçli bolsa siz tarapa geçýär, bizim argumentimiz güýçli bolsa biz tarapa geçýär. Belki neytralkada duranlarım bardyr belki. Onan bilemiz ýok. Näme üçin men muny aýtdym? Sebäbi mundan öňe şuňa bir personaj bardy vatandaşlar. Ady maksat Türkiýe diýip bir lakam var adam bardy. Bulum edir şuňa vatandaşlar, şunun kopýasy. Öldürürün diye sizin ejeňizem, bagyňyzam, hemmeňizem palan ederin diýip bir konkret agressivni bir olanlaryň biriti. Bize garşy gaty köp çykyş etýärdi. Bize aktivistlere garşy uruşjak, davay toçka nazначать edip duşaly, uruşaly, ol bul diýip düşündiňiz. Eňem de görün uruşar saat bat diýip toplanışyp toçkalary nazначать edip uruşmak ýerlerinden görkezip, adreslerden berip, nomerlerden berip, şeýle bir konkretni bir wor zakon olam şonýaly bir smatrashit özüni smatrashit duýýardy vatandaşlar. Türkiýe atly lakamly köpüsi tanaýar ony vatandaşlar. Ne bir atrywyny dinläp görüň özüni näle alyp barýar şular. Başa oýan kenler bana. Ýene insan kede aýtdyny, ejentken arkamdan gurulanyňyzdan akçy üstüme Nur Muhammedan Naif, Edil Mamedov,
Farhat İmankuliyev boş gurlap berenizden ejens keynler namirim belli. Oturan işlep berenerim belli. Ejens keyn gelin yüzmeyiz. Ejens sikerim gelmese ben oturan ejens amandan kaçan ejens'e söylüp ber. Ejens keyn namazı dilen rapam sizde. Dinlediniz mi vatandaşlar? Näme boldu bu bilen? Näme boldu şu oğlun bilen? Deport oldu Türkmenistan'a şo. Deport oldu. Deportasiya Türkmenistan'da. Men aydık geçtim size. Siz bize karşı konstitusiyanı bozup bize karşı çıkış etseniz rejimin özü size iyi. Özü iyi size. Haçan siz bu rejimi goldap bilmeyen Ankoğlu rejimi goldap bize karşı hücum ettiğinizlere kanunu akılta değil. Kanunu bozup hücum ettiğinizlere öldürürünüz atbat deyip. Siz aylak görün kelleğinizde bir şarkılarınızı aylak görün. Siz gördünüz mü durmuşunuzda bir sani ofitsialni Türkmenistan представители. Türkmenistan rejimini boyun eğip söyüp Türkmenistan'ın prezidentine в кавычках şu rejime gulluk edip gelen adam, çinovniğin, aktivistlere ya Türkmenistan hükümetine karşı gepleyen adamlarına karşı öldürürün diyen sözünü eşittiniz mi? Eşittiniz mi? Siz kime menzecek olyanız? Siz eşittiniz mi şu ne söz? Eşittiniz yok. Zakulisiyem. Это все zakulisiyem. Nemen arkasında edil ya. Zanaveskin arkasında edil ya o zat. Açık aytmaya bulur. Ankolar kellerinizi işledinler. Onu gelip bize öldürürün, basarın, yencerin, bıçakların deyip aydanınızdan ön bir kellerinizi işledin ya vatandaşlar. Gelin gepleşelim, konstruktivni bir diyalog edelim. Hem işe de bizi razı şonyalı. Bizim efirlerimiz hem şonyalı. TikTok efirlerine girseniz hem şonyalı. Konstruktivni diyaloga biz şart. Biz Alyasam, demokratik platforma biz mutam etmeyiz, beriyaz, gepler verin arkayın. Aydın öz argumentlarınızı biz size beriyaz. Son ortalığı bozman, uruşman. Böyle sen özünküde kal, ya men özümküde kalan, ya men seninle razı, ya sen benimle razı bolup biz bir gitmeli, ayrılık gitmeli şonyalı. Şonyalı format etmeli biz gepleşigi. Etmeyin şonu vatandaşlar. Yine misal görkezdim size. Bunun yağlı misallar kendir kim rejimin arkasında durup ay bey özünü zat durup rejim beni golda aeroporta gelende aplaudisment edip ma zat yazıp halı yazıp sen malades çok aktivistler yeniştin deyip halı yazıp gül verip o gelenden ağzına elden palo sokup onya zat ya o Türkmenistan içinde onya sizi iyi yendir birinci oçur. Şunyalı özünüzü glupu tupoy yağlı alıp barsanız şunyalı özünüzü Edir şunu alıp barsanız özünüzü size birinci yendir Türkmenistan rejimi. Gрамотно bolunlar. И yine bir goşçak последний zadım. Näme üçin men şu temany gozgap gelýän sebäbi yine bir delil. Türkmenistan'ın rejimi astoy boşdan öz köklerini Avropa goýup barýar diýdimi? Maňa gelýän maglumat boýunça vatandaşlar Avropa döwletinde bir näçe vatandaşlarymız, ýagny aktivistlerimiz kim Türkmenistan'a dönük gelip bilmeyen aktivistlerimiz Gaçıvaltalığa tafşırandı, interview ya öz suduna barandı, şu yerde özüne perivodçuk yani tecrübeşi özüne nanimat edende alındı, perivodçuk tutup pul berip perivodçuk tutanda vatandaşlar şol perivodçukların köpüsü Türkmen ekeni. Şol perivodçukların köpüsü Türkmen, Türkmenskого na angliski ya Türkmençeden Polska ötürüp berýän ekeni. Bizim köp Türkmenlerimiz şu Polşa barıp eğer Gaçıvatlığa tafşırandı köpüsü Rus dilinden bilen yok Türkmençe bilýärdiňiz şoň Türkmençeden Polska perevod etmeli ya Türkmençeden Nimetska perevod etmeli Türkmençeden başka dillere Fransuski dili perevod etmeli köp Türkmenlerimiz şu ýerde perivodçuk bolup işleýän Türkmenlerimiz akazywyçsa gelýän maglumat boýunça vatandaşlar Türkmenistan hökümeti işleýär ekeni. Türkmenistan'ın hökümetine işleýän ekeni sizin hem case'inizi alıp perevod edende, sizin interview'unuzda ya sudunuzda oturanda, perevod edip oturanda sizin case'inizi üzüçät edip sizin beren hemme maglumatlaryňyz Türkmenistan'a geçýär ekeni vatandaşlar. Men şonuň üçin aýdyp otyryn, habardar bolun. Berjek rekomendasiýam edip bilseniz, birinji rekomendasiýa lokal dilini öwrenin. Nire barsaňyz şo ýurduň dilini öwrenin. Ýaltanmaň. Şo sfera girip gedip şo atmosfera girip gepleşin, öwrenin, dil öwrenin günde. Şol nire barsaňyz şo dilini öwrenin. Eger şo baran ýurduňyzyň dili gyn bolsa, gaty gyn bolsa, haça by minimum ingliz dilini öwrenin. İngliz dilini öwrenin vatandaşlar. Sebäbi Ýewropanyň köp döwletinde şo Gaçyvatlyga berýän ofisleriniň içinde ofisiýerler ingliz dilini bilýär.
Şu İngilizce haça bir gepleşingler, şu bu aranızda hiç kim bolmasın, şu perivodçuk bolmasın. Özüňizi goran. Özüňizi goran şöyle edip. Sen olar maglumatyňyzy alıp aňara ötürýändir watandaşlar. Habardar bolun. Bularyň edýän işleri gaty çuňurdur Ýewropanyň içinde häzir. Habardar bolun, özüňizi goran we ýene bir zaýdy botin. Dili öwrenin. Şo lokal dili öwrenin. Şo lokal dilde geçin. Interview, sut bolsun hemmesini lokal dilde geçin. Şonda siň araňyzda hiç kim bolmasa, ofitser hiç kaçanam Türkmenistan hökümetiniň işgäri bolup bilmeýär. Судья da hiç kaçan Türkmenistan hökümetiniň işgäri bolup bilmeýär. Kim bolup bilýär? Какой-то левый переводчик. Levy interpreter. To есть şo perivodçuk sizin ýanyňyza gelip keýsiňizi üçet edip dinläp size garşy hem hüjüm edip sizin işiňizi bilip bilemýok näme edip bilemen olar mexanizmlardan pakaşda bilemýok olar siz maglumatyňyzy bilse näme edip bilýär näme edip bilýär haçap öz maglumatyňyzy konfidensiýal saklamak üçin Türkmenistany geçirmezlik üçin şo Türkmen hökümeti bilmezlik üçin любой данныňyzy siz hökmany suratda 5 посредника geçirjek bolan öz interwýuňyzy edip bolan ýagdaýynda maksimum şol meniň size berjek maslahatym şo Ýewropada ýaşaýan hemme biziň aktivistlerimize gaçyp gatafçyrýan raýatlarymyza şol maslahat size watandaşlar özüňizi goran kanuny bozman bize ýa pozna saat 1 bolup barýar şonuň üçin näme diýeýin nesip bolsa bir gün biz diktaturany ýeňeriz we demokratiýany gazanarys. Demokratiýany ýurduň içinde şu gün 1 ýyldan soň getirip bilmesek hem 1 aýda 2 ýyldan ýa 5 ýyldan soň getirip bilmesek hem demokratiýany ýurduň içine demokratiýany gelmegine garaşmaň. Haçapy siz özüňiziň kelläňiziň içinde şu demokratiýany döredin. Birinji etap şol. Birinji etap şoňa döredin. Soň ikinji etap. Soň Türkmenistanyň içinde demokratiýa nesip bolsa bolar. Özüňizi goran watandaşlar sağlykda görüşelim. Sağ olun. Multas temere debet, quem multi temент. Тот, кого многие боятся, должен сам бояться многих.